Häzirki döwürde gahrman arkadagymyň halkary gatnaşyklaryny ösürmek boýunça öňe süren başlangyçlary hemde arkadagy gahrman terdarmyň parasatly ýol başlygynda ýordamyzda özleri bähwetli halkary hyzmatdaşlygy netijeli ösürilýär. Şunu halkary we sebitary gatnaşyklarynyň häzirki döwrüň talabyna laýyk derejede giňeltilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Daşary işler ministerligine geçirilen duşuň dowamyna iki döwletiň arasyndaky syýasy diplomatik orlar boýunça geçirilen gepleşikleriň derejesi babatda gyzyklanma bildirilgen pikir alşmalar boldy. Şunu döwletary gatnaşyklaryny mundan beýlekde giňeltmek, ýokary derejedäki saparlary guramak bilen bagly meseleleň wajypdygyna üns berildi. Şunun bilen baglykda iki ýurdun daşary syýasy idaralarynyň arasyndaky gatnaşyklary işçileşdirmegiň, iki taraplyň saparlary guramagyň täzeçil mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmagyň uğurlaryna gararly. Aýratynam awrayly halkary guramalaryň şol sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerine ýola goýulan gatnaşyklary ösürmegiň meseleleri häzirki döwrüň wajyp wezipeleriniň hataryna ketgitlenildi. İki taraplyň hyzmatdaşlygyň şertnamy hukuk büniadyny puwtalandyrmak bilen baglanyşyklar resmi namalaryň tatlamalarını taýýarlamak, parlamentary gatnaşyklaryny ýeşeňleşdirmegiň mümkinçilikleri boýunça pikir alşmalar boldy. Şunu Türkmenistan bilen Bangladeş Halk Respublikasynyň arasynda sowda ykdysady hyzmatdaşlygy ýola goýmagyň mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Şeýlekem duşuň dowamyna iki ýurdun sowda senagat idaralarynyň arasynda hyzmatdaşlygy ýola goýmagyň nebitgaz ulug gatnaşyk owa hojalygy, dokma senagaty we beýleki orlar boýunça gatnaşyklary işçileşdirmegiň meselelerini de gararly. Şunu medeni ansanperwer ugurlarda gatnaşyklaryň halkary hyzmatdaşlygynyň möhüm böle bolup durýanyna beýlenildi. Taraplary iki taraplyň gatnaşyklary dürli ugurlar boýunça ýola goýmagyň ägirt uly mümkinçiliginiň bardygyny bellädiler. Şeýlekem duşy gatnaşyjylar Türkmen topragyna bellerilen mehmansöýerlik üçin Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentine hemde Türkmen halkynyň meleli ýere gahrman arkadagymyda hoşarlyk sözlerini beýan etdiler.